Hayırlı akşamlar, iyileşler. Merdan, hoş geldin. Hoş bulduk. Esenlikler yurttaşlar. Hı hı. Merdan ağa bugün sıyın verilmedik döwlet agdarlyşygy diýäs. Şo hakynda gurrun eders, ondan soňra da biraz iyileşlemizin sorawlaryna da jogap bereriz. Indi Merdan, sıyın verilmedik döwlet agdarlyşygy diýende nähillek boldy bu? Bunu biraz öňe gitmeli-de 1994-nji ýylda. Indi 1989-njy ýylda Türkmenistan dogrulygyna çökýär. Ýani hemme tarapdan çökdi. Hı hı. Ondan soňra Sowet Soýuzy dagandan soň täzeden bizim öz ýani halkymyzyň içerisinden çykan milli aýdyň adamlaryň nemesi bilen, ahlasy bilen bir eýfariýa döwrü başlaýardy. Şo döwürler Nazar Söyünov Toýluýewicz, Türkmen gazy atýar şo taýda ilkinji bolup döreden adam da diýmän taryhynda, bizim taryhymyzda. Soňra Paýdygerli Meredowyň nemesi bilen, kadrlary bilen ýanyndaky gorunwasarlary, Sapar Klimov bar, ýene eýle kadrlara bardyr ýanynda. Şolar bilenem o tarapynda da Oba hojalyk tarapyndan işler alınıp barlýar we bu eýfariýa döwrü 1994-nji ýylyň ortasyna çenli ýöreýär. Şoňa çenli ýanky Sapar Klimov'un aýdyp berişine görä ýersu reformalary amala aşyrylýar, ýani epesli bölegi ýerine ýetirilipdir-de. Hatda eger ýene-de şo taýda bir 6 aý ýaly wagt beren bolsadylar, dogry görnüşinde diýen ýaly näme geçýän ekende? Hususiýetçiligi geçýän ekeni. Şahsy eýetçiligi geçýän ekeni, ýani yer su reformasy amala aşyrylýar ekeni, soňra bir giden işletmeler, ýani fabrikalar, sanaýylar sektorlary işläp başlajak ekeni. Ýöne bunu ýani 94-nji ýylda şo Russiýanyň täsiri bilenmi ýa-da içeridäki Niýazow döwrüne de Niýazowyň ýanyna da o döwürler Açersow bardy. Valeri Açersow, ýani şo Valeri Açersow maslahat bermesiniň netijesinde ondan soň Niýazowyň karary bilen bu bu yersu reformasy hemde Türkmen gazynyň başyndaky oturan açan adam Nazar Söyünov hemde Paýdygerli Meredowyň adamlary demeli işlerinden boşadylýar we şo taýda eýem yersu reformasyna nemetme zamany aýrylýar ortada, aýrýalarda täsgel berdiler eýem şoňa. Bolmasa egerde şoňa täsgel bermedik bolsadylar, ýani bizim ýurdumyz bu günlere çen ine şu wagt Ýewropa ösen ýurtlar diýäse edil şolar ýaly derejede ösen ýurtlaryň kataryna girmelikde biz. Ýöne oňa täsgel berdiler. Taýda da bir soraw döreýärdi. Näme üçin şoňa täsgel berdiler? Ýani eger Türkmen döwleti üçin işledilýän bolsa, Türkmen döwletiniň güýçli bolmasy üçin, ösmesi üçin hemde halkyň tähwidi üçin hereket edilýän bolsa, onda şo alınıp barılan işlere yardım edilmese de şoňa täsgel bermemeleri gerekdi. Ýöne täsgel berdiler. Täsgel bermekden de beter şo kadrlaryň ählijesini ýok etdiler. Şondan soň Türkmenistanda ýani şol işleri edip biljek bir kadr bolmady.
Türkmen gadyň başyna näme açyrsow geçdi-de şo döwürde. Ondan soňra ekonomika ministri boldy Açyrsow. Ýanky Açyrsow diýileni Açyrsow bir Rus ýanlysy bir adamdyr. Ödem Rus watandaşy da eýem o taýlardan bir näme ýetip bolýar-da. Ýanky Türkmenistan şo döwür 1990-njy ýyldan 94-nji ýylyň ortalaryna çendi öz başlaplyk boldy, öz başlap hereket etdi ýöne 94-nji ýylyň ýarymyndan soňra ýene de gönümen Russiýanyň demesine geçdi-de, ýanyna geçdi. O da Niyazowyň ýardamy bilen. Bundan soňra 2002-nji ýylda saknalaşdyrylan bir näme bar-da. Niyazowyň garşysyna öldürjek bollar Niyazowy ýa-da döwlet agdarlyşyny etjek boldy diýilip bir saknalaşdyrylan oýun bardy. Bunyň netijesinde de ýanky şolaryň alyp barýan syýasatlaryny päsgel berip biljek, şolary sorgulap eleşdirip biljek ýa-da başga bir nemede ýanky şol alyp barýan syýasatlaryny ortadan aýyryp biljek adamlaryň ählijesini arasaradylar. Ve bu hereketi etmäne gatnaşan adamlar bardy. Şo döwürler şonu arassalamaga gatnaşan adamlar. Ol adamlaram wagtyň geçmegi bilen ýuwaş-ýuwaşdan ortadan aýyrdylar da ýok etdiler. Ähli ýanky hem Türkmenistanyň kadr potensialyny ortadan aýyrdyp ýok etdiler. Ene şu ekranlardaky waka bardyr, görýänsiňiz. Hem de şol kadrlar, şol aýdyň adamlary aýyrmany kömek eden adamlaram ýok etdiler. Hiç birisi galmady. Ondan soňra bir sultanlyk döwrüne geçdi-de. Eýem konstitusiýon, hukuk, konstitusiýa ýa-da kanun bu hissat ýöremeýär bundan soňra. Sebäbi sahna çykyp gönümen adam ýanky Onçuk Musalar diýeli buňa indi ýeke Onçuk Musa da diýmäli. Sınıflandıralı buların hemmesi de Onçuk Musalardır. Şu Onçuk Musalary çıkıp bize konstitusiýa, kanun ýa-da döwlet kuruluşy gerek geldiler. Bize bir adam döwlet gerek. Diýene şu adam bizim paşamız Niyazowa bagyşlap aýtdylar. Ýa şonuň agdyndan çykan her bir söz ýanky bizim üçin Allahyň kanuny ýa kanundur diýip hasap etdirip ve beýleki galan sahnadaky oturan eýleki adamlara da golladyp el sarpdyryp ýanky halkyň adyndan bir karar aldylar. Buňa da biz döwlet agdarlyşygy diýäris. Indi şondan bäri hiç ýyly kanun işlemedini diýendirler Türkmenistanda. Kanun işlänok, kanun ýok. Kanunyň işlemesi mümkin däl. Sebäbi o ýerde ýa bu bir karar alınıpdy. 94-nji ýyldaky alynan karary hasam şu taýda 2003-nji ýyldaky edilen halk maslahatynda nemesini berkitdiler de aňyr baş edip garşy gitjek adamlaryň hemmesini ýok etdiler we bunu ýykmana gatnaşan adamlary da döşüne ordan dakyp gahrman edip syýlaglandyrdylar. Ýöne şeýle bir soraw çykýardy. Ine şu Onçuk Musalary ýanky döwlet agdarlyşyna himayet beren boldan şonu öňe süren adamlary yaratmak, döretmek aňsat, ýok etmege maňsat, ýene täzesini yaratmaga maňsat. Hiç kynlak däl sebäbi ýalakalar ýanky bizim toplumumyzyň içerisinde satylmana taýýar bolan nemeler adamlar gatkan ekeni. Oçura durlar şu ýerde de ünsverseňiz bardyr. Nowata durýarlar-da menem satyn aldy. Men ondan kän hyzmat edeýin diýip oçura durýarlar şu ýerde. Ýöne bularyň aýyran şol aýdyň gatlagyny, şo kadrlary dikeltmek hiç mümkin däl. Şu ýagdaýda öňem şu wagtky şolaryň alan kararyndan soňra bu ýagdaýda ýanky şolaryň ýok eden adamlary nazar söýünevi
ýa-da taýandyrdy hallyfy ýa-da ykleym fiýalaky adamlary, aparklym fiýalya paýdagelli mered fiýaly adamlary täzeden kelip getirmek mümkin däl. Çykmaýaryndy. Bir tarapdan bu var, merdan. İkinci tarapdan şeýle bir zatlaryny temamynyň adam şudur. Syň berilmedik döwlet agdarlyşygy. Indi şu neçenli Türkmen tarihinde, ýani geçen 30 ýyllyk tarihimizde şu bizim tarapymyzdan başga taraplarda şu ýagdaýa syň beren, şunun hakykatdan hem şeýlediğini aýdyp beren bir türkmen ortağa çykmady. Onun tersine başka neşü hakimiyete garşy bolýan ýalaky nämäni suraty sergilep çıkan adamlar barda. Karanlarda görýänsiňiz, apadisse diýdi, ýene näme diýdi, şeýle atlandyrýarlar. Şolar çykýarlar ýöne. Bu problemany ortağa atmaýarlar, başga problemalary. Ay Türkmenistanyň adam hukuklary aýak astyna alynýar diýerler, Türkmenistanyň siýasatçylar basýarlar diýerler, öldürýärler diýerler. Umumyň ýanky netijeler hakynda aýdýarlarda ekrana çykanlarynda da. Emma sebäpleri barda, bizim şu wagt aýdyp oturan sebäplerimiz var. Bularyň üstüne gelmeýärlerini şo taýdan bizim şuňky nämämiň adam ýanky ýerden çykýardy, syň berilmedik. Indi merdana senden bir zat sorajak. Seniň ýokary bilimiň barmy? Uniwersitetde ýa-da bir hukuk bilimiň barmy seniň? Syýasy bilimiň dadyň okapmadyň bir ýerlerde? Yok, şu 10 klasam dolu okumadım. Evet, men ne demiyor? Benim o bizim döwrümizde de ýanky 10 klas mektep ýatyrlypdy, 10 klas ýokdy, bilim berilen okdy ýöne. Bizim 2 sanaky şol ýokary bilimi bolmady. Bir adamlar çykyp, vatandaşlar çykyp şu zady gürrüň edip bilýärse, açyp ortağa açyp bilýär, syň berip bilýäris başardygymyzdan. Ýöre hakykatdan şu uğurda şuňa jogapkar bolan adamlar bunu aýtmaýarlar. Söz etmeýärler şu hakynda, şunu gizlemäne çalışýarlar da, hatda başaryp bilseler şo taýda bir döwlet bar ýaly edip ýa-da kanun, konstitusiýa bar ýaly edip suratlandyrmana çalışýarlar. Bunam üns berýändir ekranlarda kän çykýandyrlar, ne bize garşy aýdýandyrlar köplen, şine bular döwlet agdarlyşyny geçecek bolýarlar, zat diýen ýaly gürrüňler edilýärdi. Indi şolaryň demesinde esasında biraz demelerimiz aýdyp geçeli, öz pikirlenmedi. Nämeler bolup geçdi, näme üçin syň berilmedi ýa-da halk näme üçin şunu kabul etdi diýen ýalaky nemelerden aýdyp geçeli biraz illeşlerimiz hem üşüşýänçä, ondan sonra soraglary bar bolsa alarys. Merdana, men sana söz bereýin. Üstad, men ürünlerce 2 ay ayıracak bolýan. Üstad, yurttaşynda men jurnalist. Men Türkmenistan halkynyň azatlygyna gowy goraýan diýip hereket edip berlerdi, aýlyk alýarlar. Belli programmalardan men şonu bir komendynyň üstünde durup geçmek istäne. Dünýäniň o anda çykyş etdi Raşid Meredow. Türkmenistan'ın devletinin adından deyip çıkış edildi. Öýtdim diye. Karar yankı ýokary bilimli jurnalist şotaýky ýazgy komment ýazdy. Näme diýe, şu bolup duran zatlara diýe Raşid Meredow sen günahkar diýe. Bir giden Türkmenistan'da bolup duran haksızlıkları dile getirýän vatandaşlaryny sizler oglap gitdiňiz. Deme ýok diýe, habar ýok diýe bulardan. O zaman pereçin geçecek şu taýda atlar, familyalar ýazýar. O zaman bu diýe haýsy Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň haýsy maddasynda bar ýa-da Cinayet kodeksiniň haýsyna
neme gelýär diýär. Ters gelýär diýär. Yani oğlanların öz dünya araşını ya yurdun içindeki hükümeti tankit etmesi diye. Konstitüsyanın da haysi maddesine ters gelýär ya da UK diye, yani Golany kodeks Türkmenistan'ın cinayet kodeksinin haysine ters gelýär diye. Indi şu taýda adam, yani yazan adam birinci Rus dilinde ýazýar. Hani sen ne dilin? Diýip doğrumu? Yok, ene dilimde aýtjak geldiysem, sen bir jurnalist adam, näçe sen ingilisçe mi yok? Ya haýsam başga dillerim ýer. Bir, iki boldumy? Indi şu taýda konstitusiýa, Türkmenistanda konstitusiýa bar diýip neme diýdi? Suwud diýdi. Şu taýda utjurda diýdi, men şu Türkmenistanda konstitusiýa bar diýär, ya da Golany kodeks bar diýär, cinayete eden adam diýär jogapkärçiligi ne çekilýär diýen. Yani Türkmenistan'ı da şu an devlet var deyip, konstitusyon kuruluş var deyip nemet ya da yani. Milletin gönlüne sok kadar da yine. Şimdi bunu ayırdık. Neme geçeli. Yani neticelerini ayıp geçtik. Niyaz'ın, Sapar Klimof'un yani belli ki bizim aydınlarımızın işten çetleştirmeyi, yok edilmeyi. Bunlar netice, yine sebebine gelsek, yani 1960 diýildi Rusya imperiyasının Türkmenistan'a gelini. Has ondan mağrip geçsek, 18. asrın ahirlerinde, şu adam var Balkan'da Nobel. Şolun nevit, şu taýda nevit ölümçülüğüne diýerler-de, Amerika, Ýewropa tarap yani daşamak himmetine diýerler, logistikasine diýerler. Ondan soň buları Ruslar gelip kısıp çıkarıyorlar. 1960'tan sonra yine Türkmenistan 91'de karşılık aldı diyelim. Sonra çelle şu sfera, nevit gaz sferası Moskovska обеспечение deyip bir nemede kaparada kan urun öğrendi. Şunun gal düzgünde ödem yanına sol önümçülüğe hiç ki Türkmen yani yerli Türkmenistanlı yaşayıcı iltiren yok yani. Ne ben yönetim etrafından misal vereyim de hem hakimler Türkmen diyorlar, yerli diyorlar. Yani ikincisi zam. Ornatları Rus yani Moskva tarafından oldu. Şu taýda güç şu ikinci hakimde kene yani zamında. Türkmen birinci oturan Türkmen bir fasad için oylanan kene. Şimdi yani Moskva обеспечение gayet gelsek bir näme üçin edilýär ekeni? Nevit, gaz, doğru neme da enerjiya yani energiýada gymmat. Şöýlerden bunun ekonomika yani maddi nemesini girdiçiler yani devlet yurdun ösmene getiren peydasyny şu zatları Türkmenlerden yani yerli hak eýerlerinden ýygnak etdirler da uzak tutup. Bunun üçin uzak tutýarlar sebebi Rus imperiyasy geldi 60 ýaşda şonun näme sömürüp gelýär yani biz Türkmenistan'ın toprakları koloniya olur için. Onun için seni ertenoklar öz malım yani. Özler, ular Moskovski обеспечение diýär, yene diýär, parmağını takmayanın üstünde nemecik koya, birdir yarındır Türkmen yeňirräk işlerini etýärler. Yani fasad için de yani asıl köp önümçülük özleri diýärler. Ondan yani bizim aydınlarımızdan nazar toylu geçtik mi yani? Neutralde. Yekaca adam, dövrünün yekaca adam, sodatlarının gımmatının, maddi taýdan gelirinin nähildigini, Türkmenistan'ın ekonomikasına nähil peýda getirjekdigini, nähil çalt kalkındyrjakdygyny, sodatları baş çykýan adam. Ya da ene baý geldi merez Sapar Klimov o hocalıktan bir ustada adamlar, işinin ustadları, aydın adamlar, yurdu iterjek adamlar.
Şolar belli adamlar bir näçe aýdym şolar aýrýarlar. Birini daşar döwlet opusga uğratýar, birini içeride türmede çöredýär. Ara şöýdip bir wagtly aýrýarlar da. Yani halka doýurman. Halkam yani uzaktan bäri, eski ýyldan bäri öz baýlyklaryny özü uzak tutulup gelinen soň ine 1910-njy ýyldan bäri Türkmenistanda näme geçilýär? Potrat suwatka arenda diýerler. Edil suwatkanyň düzüne geçirler. Öz yerini özüne arenda berýärler. Yani eýeçilikden uzak tutulýar. Soň Türkmenistanyň halkam, yerli halkam eýeçilik duýgusy öldürilen soň, milli duýgu öldürilen soň, ine näme üçin men Pushkina ýa Turgenew falada demetmeli? Bir Lermontov okumaly. Ya Dubrovski'ni okak etmeli. Näme üçin meniň sevdiğim arada hiç zat okulmaly. Cüneyt Han arada. Şol millilikden hem uzak tutýarlar. Sebäbi ýanky milliardlar, näçe garyn berjek milliardlary. Sebäbi şu sömürge düzgün uzaklaşdyrmak, yani dowam etmek üçin. Ine Suat Osman ýataklary diýip aýdýar. Da şolar ýalňyşmasam 57-nji ýylda näme edilýär? 1957-nji ýylda, yani üstünden geolog razveditelini nimeler, ekspedisiýalar şo taýda ummasyz gadyn adyny nime diýerler? Araşdyrýarlar da. Ondan janky adyňlarymyz aýyrdylar. Izinden bilimi ýok etdiler. Ene galdy türkmen mankurt bolup galdy, yerli halk. Şöýdüm şuny getirdiler, şu adam ýene şo dowam edipdiler. Näme üçin ene ýurdun daşyna alt göterim ýurdun daşyna ene. Bir mundan öňe Türkiýe sürdüler halky, indem Türkiýanyň ýagdaýy görnüpdi, indem orsada ýene de şo halk ýurdun içinden uzaklaşdyrýarlar. Bir ýurtdaşyna çykyp bilim alyp gözletimi giýen halk içeri barıp milliligini etjek, ya öz baýlyklaryny çykarjak bir ýurdun içinde bolýan sömürgeden bolup duran genosidinden habar bolup barýan adamlar ýene de uzakda gözledýärler. Yani mani ijak nany. Ýürüýte halkyň içine aş saklaýarlar. Erteden aşamaçylar çöreğini gözletin başgalarından iş bolmasyn. Mahkeme ondan hukuk koruyucu diýip görkezýän guramalary trend edýärler, yani şolara ýol berýärler. Başaran hukmunda, yani migrasiýa gullugy diýip bir zat bar. Şöýdip bular halky ezip gelip otyrlar. Näme üçin ezýärler? Sebäp näme? Şol näwitden gardan gelýän milliardlar. Sapara aýdyp geçdi Türkmenistan içinde bir ýarym göterim, ýanky näwitden gardan galýan giýdiji bir ýarym göterim Türkmenistana siňe galan ýurtdaşyna çykýar. O da şol diňe şol sifrany da maýtýar da sömürge diýip. Ondan ýanky ýalakalar, on musafirlerim rada ýol berilýär. Olar üçin näme? Şuň garyn doýdy ertek gün gaýdýar. Nesliniň ýa ýurdun ýa watan diýen duýgy o wagtlarda juda uzak bolýar. Ýanky ene arada Owganstanda Raşid Meredov nemelere gepler. Türkmenistanyň hökümetiniň ýaryndan gowrak staýda diýip bir kontrakt bağlaşdylar. Tapy diýen nemeni. Gard nemesini var, Hindistana etmek. Owganstan, Pakistan aňyrlygyny Hindistana etmek. Bulan bize ýene Türkmen halkyna tuzaklaryny berdi da. Yani goňşyň bilen alaga etgaýtdy. Bolýar adam şekilde goňşy bolsa, ýok kanuny ýagdaýda gelmedik. Özleri ýaly nemeler da, yani özlerem döwlet agdarşyny edip geldiler da ýurdun içine, suwatky.
nemeler. Nähil diýýärden kukla diýsen hem boljaklar bulara yurttaşyna hyzmat edýänler. Bir bu mesele milletin ganyny sordular. Baýlyklaryny daşamana ruhsat berdiler, özler yalandylar. Indi ýene-de özler gitjek wagtlaram bilen nähil diýýärden bir aýaguşdaky komşu diýýärler da şolara bilen mesele çıkarmana. Ýürüte edilen oýunlaryň berdi düşünýändir. Şöyle gençliğine sonra wagtya nemelerden vatandaşdan sonra wagtya. O, berdana ýanky o insan hakyny akdemy aýdanyňa da nemäni goşaly. Hakykatdan hem şo taýdan ine bir döwlet diýilen bir guruluş bar bolsa da, indi şo ýerde de şo nemäni döwletiň ýokdugyny subut edýärler-de ýanky bir näçe tanak adamyň öz nemeler peýdalary üçin edilýän bir işdigi nemet ortağa çykyp dur. Ine döwlet bar bolan bolsa diýeli bir kanun, konstitusiýa bar işleýän bolanlygynda Owganistanda bu işin Owganistan bilen amala aşyrylmajakdygy, ýanky gazyň Owganistanyň üstü bilen satyp bolunmajakdygy hemmekşä belli zatdyr. Bunu öňe maýdýardyk, hemmekşi bilýärdi ähli ýurtlar. Owganistany geçeli Pakistana gideli. Geçirdiň diýeldi Talibanlar bilen bir zat bulalaşdyň. Pakistanyň içerisinde de öz içki goh nemeleri artyp durdy. Entegem uruşlar. Soň Pakistan bilen Hindistanyň arasynda da ýyllar boýy bulalaşylmaýan bir uruş bar. Dowam edip durdy. Bu eýem şeýle bir netije çykýar. Bu diýmek bu ýerden söwda edip, gaz söwdasyny edip bir ýurdu peýda getirmek maksady bilen edilmeýändigi ortağa çykýar bu taýda. Eger döwlet diýilen bir struktura bar bolsa, Türkmenistanyň milli howpsuzlygy diýýärde, milli howpsuzlyk bolanda içeridäki çilim çeken, nasatan ýa-da bir ýeri, ýolyň suratyny çeken adamlary hyzarlap görmellerdi. Ne şular ýalyky meselelerin üstünde işlemeldi. Bu da nähil bolýar? Bar satdyň diýeli, gaz geçdi, gazyň puluny Owganistandan alyp bilmedim diýeli. Pulunam geçeli. Puluny alyp bilmeseň ýene kesersiň, bir zat edersiň ýöne. Onuň başga bir tarapy bar. Ine imperiýa Russiýa gitmedinden öňürtü her türlü nemeler oýark gidýärdi. Ýanky özüniň alan ýerlerinde bir elini çekenden soňam haçan men özümi, ýagdaýymy oňaran wagtym ýene-de şo taýlary arkaýyn alyp bilerin diýip şo taýda bir uçgun çykarýarlyk ýagdaý etip gidýärler. Indi Amerika Owganistanyň içerisinde 20 ýyl bolup gitdi. Erdana 20 ýylda da şu wagtky Taliban diýenlerimizi ýetişdirip taýýarlap gitdiler. Näme üçin? Amerikada bir imperiýa, Owganistandan çykýar ýöne. Haçan men özüm gelýänçem Taliban şo taýyny gorasyň diýip gidýär. Ýanky başga birleri o ýere girip bilmesin diýip Owganistanda ýanky rejimiň eline bir giden ýara serişde zat Alman diýýärde ýanky ýaraglaryny, ählice zatlaryny, tehnikalarny çenli. Bu da ellerine geçýär bu Talibanlaryň. Taliban güýçlenýär. Indi seredin Amerikanyň oýnak giden nemesine, oýunyna seredin. Amerika diýär, Owganistan haçan men yaratdym diýär Taliban diýär. Yaratmagyny men çykardym, ortağa çykmagyna sebäp boldum. Men gelýänsem şo taýyp başga bir güýç gelip, imperiýa gelip, Hytaý bolsun, Orset bolsun gelip bilmesin diýär, girip bilmesin diýip oýark gitdi bu Taliban bir ýerde. Indi Ors imperiýasynyň Orta Aziýadaky oýark giden neme konflikti bar. O da ýanky Özbegistana megerde bu işin içerisine goçmak isleýän bolsa, onda suw üstünde ýanky neme konflikt çykmaly da. Ýöne bunu ýanky
Owganistan bilen häzir gaz geçirjini gyssaly arada halalaşmaklarynyň sebäbi Türkmenistanyň içerisinde bir şol ýalaky uçgunyň şolar ýalaky bir nemäniň kynçylykly ýagdaýyň çykmasy üçin edilen bir iş. Sen Owganistan bilen şertnama baglaşdyň ýöne buny yerine ýetirilmejegi belli zat. Owganistanyň üstünden Hindistana gazyň geçirilmejekdi, bolmajak bir zat. Ýöne buny Owganlar, ýa-ni Talibanlar beýle kabul etmediler. Talibanlar bunu sorar, men senden şertnama baglaşdym, hani beriň maňa gazy diýer. Doğrudan. Şoň üstünde ni Türkmen tarapy uly bir nemäniň içerisine girmeli. Owganlar bilen uruşyň içerisinde. Egerde Türkmenistanda ine döwlet agdarlyşygy diýdi, bu da bir suwutnamasy. Bularyň suwutnamalary gatykändir öden biz faktlary bilen bile ortağa çykarýandyrys. Milli howpsuzlyk hakykatdan hem döwletiň howpsuzlygyny üçin döredilen bir edara bolsa, şu zady ýa-ni sen aýtdyň, ýokary bilimim ýok, ýuridik bilimim dem ýok, ýa-ni aňtowgurlyklaryny da işlemedik. Biz ýöne köýje bir zat syn berip bilýäris, görüp bilýäris. Bu balar näme üçin görüp bilen? Bunyň tersine şeýle bir zat bar da, ine ýurduň daşyndaky şu zatlary görüp şunu dile getirýän adamlara garşy hereket edýärler. Näme diýärler? Bularyň şygary bar, özleriniň şu edýän hereketlerini aklamak üçin ine neme diýendirler? Ors goşuny Türkmen topragyna gelen wagty soňra biziň öz içimizden çykan öz watanyny goramak üçin jany ortağa beren ýurtdaşlarymyza at takandyrlar, basmaçy diýip, galtaman diýip. Indi şu wagtam aýny bir ideologiýa, aýny bir neme taktika boýunça işleýärler. Şo bir taktikalar bar. Seredin şo döwürde Türkmen topragyny, öz topraklaryny orsa bermejek bolup göreşen adamlara galtaman diýip at berdiler. Basmaçy galtaman diýdiler. Olar basmaçy galtaman dälli watanyny goramak üçin ortağa çykan adamlar. Indi şu wagt bize näme diýerler? Bular diýär döwlet agdarlyşygyny etjek bolýarlar diýär. Ekstremistler. Ekstremist döwlet agdarlyşygyny etjek bolýarlar, konstitusiýon guruluşy ýykjak bolýarlar diýen ýalyk nemäni öňe sürýärler. Ýöne asliýetinde bularyň özleri ýykdy. Bunam ne biz fakt bilen ortağa çykaryp otyrdy. Bunu diýenler kimler? Merdana. İçeridäkiler aýdan okpunda ordan bize. Hani şu an häkimiýetiň içerisinden ekrana çykyp nemeden aýdan adam barmy bize? Ýok. Onda nireden gelýär? Bularyň sözcüleriniň üstünden gelýär. Sözcüleri kim? Bularyň opozisiýa diýip ýaradan adamlary. Opozisiýa diýendirler. Opozisiýanyň öz agyzlaryndan hem eşdensiňiz hatda. Bular diýär şu Milli Halat Etiş Komiteti diýär. Sapartlymy topary opozisiýany ýok etjek bolýarlar diýär. Bunu dogry aýdýar. Biz hakykatdan hem opozisiýany ýok etjek bolýarys. Bu dogry zat, bu ýalan däl. Çünki opozisiýa diýilen bir zat hökümetiň Türkmenistanyň içindäki jenaýatkar hökümetiň sözcüsü we onu edýän işlerini, edýän jenaýatlaryny üstüni örtbas etmek üçin, ýa-ni esasy problemalar şu an biziň gozgap oturan problema bolan däldi, başga problemalar ýüzleýje. Türkiýedäki aktivistlerimizi tutdular, ýene adamlara basyş edýärler, adamlar ýurtdaşyna çykaran oklar diýär, şolar ýalaky bolgusuz deme. Bolgusuzam diýmeýin, o da bir neme zat däl, ýa-ni adamlary zorluk etmeleri, olun ýöne hakyky problema däl. Ýa-ni esas problemadan üns soýýarlar. Esasy meseleden. Sebäpden üns soýup netijelerin ýygynda neme der ýaly algap berer ýaly etjek bolýarlar da. Meniň görýän zatym şol taýda.
Esas ünsünü çekken adam şo taýda. Ya geçen gelegine çavuş mu çıkıp bular döwlet agdarlyşyny netçek bolýar diýendir. Aslında ene ýankyjy uwansanyny mysal döwletiň ýokdugyny eýem suwutnama bir wagt agdarlandygyny suwutnamasy. Ondan öňkü zatlaram barda içerisinde suwutnamalary. Şöyle da ýeňiş. Töreň diýdiňmi? Hawa aýdy ber. Ene şol döwlet agdarlyşyny netçek bolýar diýýär. Yani diýmek şo taýda Türkmenistanda döwletiň bardygyny kabul edýär. Yani Hawa milletin gözüne sokýar, şo taýda döwlet bar diýär. Prezidentam bar şo taýda diýär. Daşary işler ministrim bar şo taýda diýär. Ýöne konstitusiýon guruluş bolan ýurdun içinde döwlet guramasy, yani guramalar diýýär. Özünden dörýär. Yani bir ýurdun bekasy üçin, öňe gitmesi üçin konstitusiýon guruluşy bolan ýurtda döwlet edaralary ýa-da döwlet diýerler, jemgyýet şol özünden dörýär şo taýda yani. Ondan döwlet şöyle alarda ýönekay bir sözler döwlet bar ýerinde döwlet öz garşytyna işlemede 98 götürmüzen newtlaryň girdeçini elinden aldyrmasyna ýa-da halkyň 60 götürmi ýurtdaşyna çykmada ýa-da ene sen nime pul aklamak üçin diňe aşgawatda arkada diýdi, ol diýdi, bul diýdi, birden guruluşlar ol, trassalar me nime 8 o tarafa 4, bu tarafa 4 nimeli ýöreýänli trassalar me 2 milliardlyk şolatlar olmada döwlet bar bolsa şo taýda. Sen ölümçülüğün var mı o taýda onun ýaly trassa çekerin ýaly o wagtlara 4 bu tarafta 4 bolady. Bunça ýyllap 91-nji ýyllap döwlet bar bolsa diňe ziýan işläp durmala halk ýyl-ýyldan garyplaşyp barýar. Yani döwlet bar bolsa näme üçin şahsy nime geçen o yerler şahsy eýetçilige geçen o näme üçin aýdan oklar şon ýalaky gurrunlar. O Çıkaran ok. diňe paktek buğdayak netijeleri. Hawa Şonuň ýaly şu taýda bir ildeşimiz ýadypdyr Kurtuluş diýip 11-nji sentýabrda bular Talibanlar bilen çäre geçirmek ABŞ meydan okamokmy diýe başga gün ýokmy her kimin 11.09.2001 ýylda ABŞ'de bolan wakany bilýän bolsaňyz diýe. Soragly düşünmedim mene. Yan soraglar diýil ýa. Hawa soragly dogry düşünmedim. O temadan bolsa. Ha. Indi şeýle bir pikir neme gelýärdi, düşünje gelýärdi. Merdan ine daşary ýurt guramalary, ine ýurtdaşynda pozisiýa 30 ýyl bäri bar dogry, ama pozisiýa diýip. Milli Halat Etiş Komitetiniň orta açykaly 2019-dan şu neçenli bar. 2019-njy ýyldan şu neçenli bar Milli Halat Etiş Komiteti. Ondan öň opozisiýa diýip bir zat bardy da. Ýöne şolaryň şu neçenli kakmadyk gapylary, kakmadyk guramalary galmady. Daşary ýurt guramalary, haýsy gurama bolsun. Ýöne netije bermedi, dogry dämi? Hiç ýyly peýdasy ýok ekeni. Ýöne şonda da halkyň ünsüni şo zatlar bilen çözüp bolýan ýaly edip üns çekýärler. Bu da näme getirýär diýsene? Ýanky halka siz diýe hereket etmäň, siz mücadele etmäň. Ine diye daşary ýurtlardan kömek geljek. Bu men bir neme eşitdim-de şu Türkiýanyň bir jurnalisti bardy, aýdyp berýän. Ýaşly adam edil bizimki ýalaky nemelerden aýdyp berýärdir. Şol bir wakany gurrun berýär. Osmanly döwründäki bir wakany. Osmanly döwründe bir padşah diýe gaty zalim bolupdyr diýär. Halka salgy düstüne salgyt ber, basýar diýe, halk aş diýär,
çırpınýar diýe, çykyp bilenok diýe. Üstesine diýe halkyň ayaklanmazlygy üçinem diýe diňe uruş üstüne uruşa gidýär diýe de beýleki yerler bilen, beýleki ülkeler bilen ýa-ni erkek göbeklilerim diýe näme ýarajak, ýanky halkyň ayaklanmagyna ýarajak erkek göbeklilerim uruşa akidip aýşeýle erwet ýagdaýa gelipdir de bu halk. Soň iň soňky nemesine ýetipdir. Gaharlary ýanky sabır takatlar gutorupdur, ayaklanmaga taýin ýagdaýa gelipdir bolýan. Soň bunyň içerisinde aýlanyp gören ýanky paşanyň adamlary derro paşa habar berýärler-de. Diýäde paşam diýe bir zatlar etmesek halk hemen ayaklanjak diýe. Gyzdy diýe halk şu wagt bir zatlar edeliň diýe soň paşa derro öz Osmanlyň yerindäki ähli nemeleri habar gönderýär alymlara. Alymlar diýenlerem İslam dinini wagt edýän imamlar da, imamlar, mollalar. Osmanlyň dürlü yerlerinden toplap ýanky halkyň arasyna goýberýär bulary. Bular näme gurrun berýärler bunu? Şu wagt paşa, şu wagt diýe ýagdaýymyz erwetdir diýe ýöne diýe şeýle bir şadada geljek diýe, bundan soňra diýe. Şeýle bir gowy şadada geljek, garaşyň ýanky şadada salgytlardan nefret etýär diýe, uruşy hiç söýmeýär diýe, uruş etmegi diýe. Halkyny diýe gatwy edip söýjek bir şadada geljek, buňa garaşyň diýerdi. Soň halky şeýdip köseşdirýär, ýani ertir bir geljek, mundan soňra gowusy geljekdir, bu adam geljekdir, garaşyň sabır edin diýe. Bunun şu neçenem alıp barılan siyasat Türkmenistan'da şodur. Gurrun edýärdiler-de ben 2017-2018 ýyllarda Türkmenistan'a baltym. Reşit Meretowyň ady çykýardy. Şo döwürler Reşit Meretow diýip biri bar diýerler. Gaty güýçli adam, gaty gowy adam. Berdimuhammedowden soňra ýerine şo geçjekmişin, o ýakyn wagtda geçýärmişin, gelýärmişin diýen myşmyşlar ýaýrady. O ýöne 2019-njy ýylda daşarda halkyň hereketi çykandan soňra Milli Halal Komiteti tortağa çykdy we bularyň oýunlaryny bozandan soňra bu işi ýerine gelmedi de Reşit Meretow bu oýunlary oýnap bilmediler ýöne. Bunyň tersine başga bir oýun oýnadylar. Berdimuhammedowyň ogly gowmuşyn hatda bir ýere baran wagty diýe ay su diýipdir bolýan, soň wada bollap su rodukmuşyn, zatmyşyn diýip başmışlar ýaýra diýerler. Dine gelen gowy diýip getiren adamlara mene görýär şu wagt. Ýanky halky köşeşdirmek indi ýurduň daşyndaky şu neçe edilýän opozisiýa diýilýän hereket hem şonu edip gelýär. Aýne o groma çykdyk, New Yorkda miting etdik, o ýerde protest etdik, bunu etdik. O hat ýaly urutdygyny ona çykdyk, men ona plan partiýany döretdim diýär. Soň kelläme şeýle bir pikir geldi-de Berdana. Diýdim, hakykatdan Türkmenistanyň şu wagtky rejimini ütgetjek bolýan bir neme bar, tarap bar, adamlar, Milli Halal Komiteti düýük problemler hem ortağa atýar ýöne. Biz ona çapolap beremok, biz halky şu zatlar bilen aýdyňladýar, onuň peýda bermejekdigini bilýär. Ýöne bular gidýär daşary ýurt guramalaryna duruşyna aýlanyp çykýar-da hemmejesine. Mende şeýle düşünje geldi. Esasy problemalary ortağa atmaýarlar. Onuň tersine ýüzde problemalary ortağa çykar, aýdýarlar delil hökümünde. Ýöne o da işe yaranokdy. Näme üçin? Sebäbi o guramalaryň Türkmenistanyň içerki işine hakykatdan goşulmasy üçin bir temel düýpli problemalaryň, düýpli sebäpleriň ortağa atylmalary, delillerin ortağa atylmasy gerekli. Düýpli sebäplerin. Ýöne ol atylany, onu atmaýanlyklar üçin bu baryan taraplar we opozisiýa ýene atdy. Bunlar kabul etmeýärler, ýygyny atýarlar da, bar diýe hasam düýplirak mesele bilen gelin diýe. Bular ýaly adam nemetmelerine, zatlaryna garşy olar içerki işler diýe. Biz garşy bilmeýäris, düýpli problem. Indi balaryň elle etmek isteýän da adam şu. Daşary ýurt guramalaryň Türkmenistandan
problemalarından ünsünü sowmak maksatly. Sen esasy problemany aýtmaýarsyn, yüzde problemalar aýdýarsyn. Soňra olar Türkmenistana üns çekmeýärler. Aý şu daşynda diýä häkimiýete garşy hereket edýänler hem şular boljak bolsa diýä. Balaram diýä içeridäkilerden ütdeşik zady ýok diýä. Goý degme diýä işläbersinler diýä. Bularyň almak isleýän zady şol. Daşary ýurt guramalarynyň Türkmenistanyň ünsüni çekmek. Hayran galdyrýar ýöne bir tarapdan seresden häkim hökümete garşy ýaly edip nime çykýandyrlar, orta çykýandyrlar. Ählijesi agzymna şodur. Ýöne düýpli problema ýokdur. Näme üçin Türkmenistandaky gaz problemasy hakynda gurrun etmeýärler? Türkmenistanda gaz problemi sebäbi bizde sanaýçylyk ýok, hiç ýyly sanaýçylyk diýilen bir pikrem ýok. Ösmedik bu önümçülük hiç ýok. Önümçülüğün bolmaýan ýerinde ýanky neme bolmaýar, kanunum, hukugum dikeldilmeýär, bolmaýar, sebäbi önümçülük ýok. Kim näme gorajak o taýda. Diňe goranjak bir tarap bar, o da häkimiýetiň eýelen adamlar özüni goramaly. Ve onuň ýeriniň aşagyndan çykýan tebii gazy öz bähwitlerini kullanmaly. Maksat şu. Halkyň elinde özüni goramana hiç zat ýok bolan üçin garnyny doýurmagyň aladasynda galdylar. Ýanky şu problemalara üns bermeýänlikleriniň hem sebäbi şu halk şu wagt aç. Aç adam bular ýaly problema seretmez. Ilki bilen çörek bermem, garnymy doýuraýyn diýär. Garnymy doýuraýyn, ondan soňra pikir edeýin diýär. Aç garna pikir edip bolan ok diýär. Ýanky bularyň getiren halky ýetiren ýagdaýlaram şudur. Halk sesini çykarmaz diýip aýdýan, arkaýyna aýdyp bilýän ýerler şu zatdan halkada bir garnyny doýurmak üçin umyt berýärler. Ýanky çölüň içinde suw sarsyň bolan salgym görünür öňünde. Suw bar ýaly edip ylgar ýaly. Şolar ýaly salgym goýdular öňüne. Ýanky daşary ýurtlara gidip beklenjetmän. Umytdary şu wagt her kimiň umydy daşary ýurda çykmak. Türkmenistanyň problemalaryna syn bermek, öwrenmek, düşünmek däl. Ne bizim düýk problemalarymyz şu, buna netije ýöne, buna sebäp bolan ýagdaýlar bar. Ortalykda bilim çökördilen. Bilim ministrligi düýünden çökördilen. Ýok edilen, ýanky bir adamlyk rejimiň uýgulan nemesini, siýasatyny kabul edip bilýän, şoňa aýak uýdurup bilýän nesiller ýetişdirip gelýärler. Şo maksatly mekteplerdäki muallimlaryň çağalar okadysy, bilim berişem hemme adam şol ugra gönükdirler. Yani biz hem häkimiýet tarapyndan döwletiň nämen halkyň, döwletiň çökmesini, ýok bolmasyny iş geçirilýär, hem üstesine de halkyň tarapyndan iş geçirilýär. Merdana ýöne düýk gaýnagy ýokardan gaýnaklanýar, ýokardan düýkden gelýär bu zatlar. Şeýlerak. Sen sözüň Sen aýdy ber hawa. Indi şöyle bir zat var. Ona bararsın hawa. Sen insan hukmunda senin otada ýurduňy temsil etmäne hukugyň var. Olar sana geplemediňde geplersin. Näme geplesen belli bir wagt berilýär şu taýda. Aýdarsyn diýersin bolýany, ona gerek gala. Ýurt sana gerek, dogry dälmi? O taýda näme üçin gelmeli? Ýurdun içindäki adamlara, ýurdun daşyndaky yerli türkmenlere, ýani şu taýda göbek gandaman Türkmenistanly bagata şoňa gerek watan. Watanyň düzelmegi, şu taýda konstitusiýanyň dikelmegi, konstitusiýan guruluşyň döremegi, ýer ýandan ýene döwlet guruluşlarynyň bolmagy, yerli halka gerek. Näme sen OBS-de onda senin sürap boynuňa zynjak 50 gatnandan. Şu taýda bir ýagdaý bar, ýene şu neçeler
halkymyza ýene taryha gitmeli bolar. Tabii toprağını elimizden aldılar. 1881'de ýam şondan soň yerli halkyň toprağını elinden alıp Sibirden zatdan yani Orsetden, Şubat Orsetden halklar getirip şolara paýlap berdiler. Yerli halkym şolaryň nemesini günlükçü bolup işledi. Ama kärede ýagdaýam 1910'da Taşköprüde başlaýardy. Indi teret şondan bäri gelip 30 saýylda da ine kalhol diýdiler. Ondan soň ine Şubatda ýene de arenda ýagdaý. Mudama hökümet güýçli görkezýär, ýani güýç nemede hökümetde bar diýip görkezilip gelinen de indi. Näçe ýyllardan öňde 2-nji asyr. Ozan hökümet güýçli bolanda sen elinde hiç saat ýok, şol berýär seniň aýlygyny, şol sana Kazakstandan un getirip berýär, şol sana Belarusya'dan kartoşka getirip berýär. Başka senden däl, senin hiç saat gaýnaklany ýok. Sen bir soň şöyle örneme oturýar da halkyň beýnisinde başka yerden gelmeli. Mende güýç ýok, men hiç saat yani yer eýesi dälmen. Şonuň ýaly düşünje oturýar. Endi bularyň hem şu obesiýet diýdi, ona da selkinde görüşleri senin sebäp başka yerden ene kömek olar edýär bize kömek. Ana olar bu netmeýär. Mana ertir edýär, mana berun edýär diýip şonuň ýaly wagt demedi, wagt tutýarlar. Yani halk hem ýene de şu öňkü nimeler, öňkü taktika, öňkü strategiýa boyun bolmaklaryny isleýärler da yani. Günahkar kim ine şol? Özüni prezident edip görkezýän adam günahkar. Kömek nerden gelmeli? Taştan gelmeli. Olar edip bermeli, men ýaşamaly. Ben näme etmeli? Benim hükümcü oturmaly, towşan ýalçak bolup dedin çıkarmaly, dawa etmeli, öl hukumy kazanmaly der. Başka edip bermeli maňa. Ana siz ediberin hani bizim soň bararsy ýurdumda diýerler. Ana şo düşünjäni saklamak üçin film terapiýetçiler de bular. Men opozisiýa diýip görüyorum. Bolam ýene ýan kaçmylar netije bu zatlar da yani sebäp näme? Sebäp aňaldaky milliardlar Nevitden gazdan gelen milliardlar. Birleri bir näçe adamjyk şonu öz ýüwlerine daşamak bilen, ýurtdan çykarmak bilen, ýurdun başyndaklaryň şu 1,5% paýlaşmak bilen. Ondan kim bu taýda ekstremizm edýär, kim bärde terrorizm edýär? Belli bolup tura. Kim öz halkyna terrorizm edipdi? Kim öz toprağında ekstremizm döredipdi? Bizler mi ya içeride özüne anarkiya sistemine yürütüp baryan yani indem sultan olacak. Yine de şol aydın adamlar zamızı yok edilen son halk köpçülüğü ahlaksız oluyor da istesine de açlık diye açlığım servet transformasyon ediyen adamı yani milleti transformasyon edip bilen neme da yani pajgalyk hereket diýip alsak. Ene Kazakstanda da Rus imperiyasy 33-nji 37-nji ýyllarynda bir näçe milyon Kazak konşularymyzy ýok etdiler. Birbiriniň etini ýemäne mejbur etdiler. Şol ene Atam Pahyr aýdyp da 33-nji ýyllarda bizde de 34-nji ýylda aşyk bolupdyr ýa bizde hiç ýüze çykan okşa ýüze. Bir san käädi üçin gelin alan maşgalalar wadi. Bir san käädi ber derene adam hakkaýtýar. Owa Ýynan turun bizde de bolun şolan Kazakstandan beter bolandyr. Atam Pahyr aýdyp şol bir sany buğday bar, nan ýemekler aňda dursun. Buğdaýy goýurup, şu buğdaýy çeýnýärdik diýen nanyda. Olam nähil ýagdaýda bolan gatlanyň başyndan oturan sonlar özleri buğday ekip bilýär eken. Mirak bolupdyr da men bawakalanym. Hüm özleri buğday ekip bilipdirler. Şeýden azjyk ýer açyp. Öz ýeri bolmady halk nähili. Potra dişläp beren halk. Ýygýan buğdaýy alhoda taşalýar. Näme buğdaýy berse şonu gowy ýerdi normasyny.
Şondan beri bir halkın üstünde oynanıp gelen beynisi, düşüncesi, ahlakı yok edip gelen halk sebebi hala milyartlar ömürlük durlan milyartlar. Hawa. Sapara aytıp geçti 52 trilyon dolarlık potansiyel var Türkmenistan'da. O näsin, o bayısına näsin? Sana ere vatan. Yurdun toprağın sana ere. Yerli yaşayacağı ere. Hawa Böyle. şol biri edip bermek diýilen neme düşünjesi bize ornaşan bu da şo ýanky eýeçilik ýok da nerden Türkmenistanda şu wagt hiç eýeçilik ýok, düýünden ýok edilen. Eger 94-nji ýyllar şuňa zıyan päsgel bermedik bolsadylar, eger şunu soňlandyrmadyk bolsadylar 94-nji ýylda bu wagt biz bu problemalardan gurrun etmezdik. Sebäbi bular bir orta asyrdaky ýa-da 19-njy 20-njy asyrlarda şol Afrikada ýa-da Angliýanyň imperiýasy aslynda ýaşaýan ýurtlar şol öz azatlygyna çykmak üçin şo döwürler kitaplar ýazylypdyr ekende edil biziň şu aýdýan zatlarymyz hakynda. Indi biz şu wagt şo zatlaryny häzir indi 21-nji asyrda gurrun edýärse bolmasa bir insanlyk şu wagt gaty ulu nemelerin, işlerin üstünde gidip barýada, ösüşleriň ýöne biz entegem ýanky şu problemamyzy çözüp bilemizok. Buňa kimden görmeli diýilen bir neme bar da bu taýda kimden görmeli ise şu neme awtaryan ýalaky bolýar da. Ýanky şu günäkär diýip awtarlayan ýaly bolýar ýöne. Düýp sebäbi şo taýdan gelýär-de, ýanky şo döwürler 90-njy ýyllar döwründe aýdylan bu da. Şu şahsy eýeçilige geçilmese bolanok, şu ýurt ýörep bilmeýär şahsy eýeçilige geçilmese diýip şunsuz bolanok diýilip aýdylan. Bolanok diýip aýdylandan soňra da ýatyrýarlar onu. Soňam şeýle bir zat bar, Merdana. Şu wagtyny bir ministrin ýa bir prezidentin istendik birisiniň bir nemesi ýanky öz hakynda, öz geçmiş hakynda gurrun beren hiç bir yeri ýok, hiç kimi tanamaz. Hiç kim özüniň geçmiş hakynda eden iş hakynda gurrun bermeýär. Bir adam ýok. Diňe indi Saparada geçen gelem aýtdy da maňa kän aýtmaň bunu diýip onu ýöne ýene de aýtmaly bolýar da birinji gerek öz eden işler hakynda aýdyp beren adam. İlkinji gerek Türkmeniň taryhynda. Şondan başga şu wagt öz eden işlerini ýalňyş bolsun, dogry bolsun bir ekrana çykyp gurrun berip etjek işlerini ortağa çıkaran adam ýok. Näme üçin ýok? Ýa-da näme üçin täze Türkmenistanyň dikeldilmegini, täzeden bir hakyky halka bähwitli bir döwletiň gurulmasyny päsgel berýärler. Ýene de päsgel berýärler. Ne şu görülýändir 94-nji ýyllar päsgel berilýär. Häzirem şolar ýalaky neme gidýärdi? Ýolly. Oýun gidýändir. Birleşmedi diýip gurrunlar gidýändir. Birleşmedek soňundan halka maýbylar birleşen oklar agzala diýen ýalaky nemelere getirmek üçin biziň akylymyz ýetýär-de bu oýuna ýöne ýanky bilimden mahrum edilen köpçülük var arkada, bir toplum var. Bular akyly ýetirip bilen oklar. Bunun bilýärler edýän oýunlaryň şeýlediğini. Şoň üçin oýnaýarlar-da. Gaty biziň nämämiz, derdimiz agyr ildeşler özüm bul şeýle görünýär. Meniň öz görýänladyma şu ýanky halk öz ýurduny eýe çykmasa Türkmenistanda hiç saçan kanun dikeldilmez. Halkyň ýanky siziň peýdaňyzda bir döwlet bolmaz otay. Ya daşary ýurtlarda ya başlan ya dillerde sergezdan bolup öz çöreňiziň uğrunda ılgap bermeli bolarys. Ya da elimiz daşyň aşagynda goýup bir gezeklik
şu özümüzün hakyky bir döwletimizi dikeltmek üçin bir akıllı başly hereket etmeli bolars. Başga hiç ýyly nemesi ýok, çykalgasy ýok da bunu. Sen o daşary ýurtlar kömek eder, etmez, ol başga problema. Ilki sen özüňe sorag bermeli. Sen men özüme kömek edip bilýärmi? Men özüm üçin ýa-da öz watanym üçin bir zat edip bilýärmi? Ilki bilen şo zat gerek. Edilmeli iş şodu. Şaýda Oğul hanym ýazypdyr ekenler Reşit Meredow o onda diýär. Ya 32 000 adama nemi vatandaşlyk beripdir diýär-de. O onda ýanky Türkmenistanyň içine gelen nemede de görkelendirler telewizionyada da vatan habarlaryna, täçiklere, ýenelere zat vatandaşlyk berdiler de. 32 000 adama vatandaşlyk berdik diýip aýdyp geplerdi. Ýöne şu wagt bizim öz halkymyza etdimi bu kömegi? Ýanky halkyň 32 000 däl ondan hem köp, ýanky 100 000lerçe adamsy vatandaşlykdan çykmak isleýärler. Ýurtdaşyna gitmek isleýär. 100 000lerçe adam, gidenler hem 100 000lerçe adam bar. Ýanky 1000lerçe de däl. 100 000lerçe adam ýurtdaşynda, ýene 100 000lerçe hem ýene gitmeň hyýalynda. Ýurtdaşyna. Bu taýda bolsa ene görýärmi şu nemelerin beýleki ýurtlaryň Birleşen Milletleriň öňüne çykyp zat edip biz ýa kanuny demokratik bir ýurt diýip aýdýarlar da. Ýöne öňüne geçenki çykyşymda da nemäni görkezipdim-de. Eger biz konstitusiýamyzyň 1-nji maddasyna boyun eýýän bolsak, konstitusiýanyň 1-nji maddasyna ýazylan Türkmenistan demokratik kanuny we dünýäwi döwletdir diýip ýazylan. Kanuny we dünýäwi döwlet diýilýän ýerine padşah, şah serpaýy, şah sowgady ýa-da şah täç geydirmek, baş egmek, boyun egmek diýilen bir zat. Bu konstitusiýa kabul eden, o konstitusiýa şo zatlary gadagan edýär. Ýöne bunu arkaýyn şu wagt dile getirip aýdýarlar Türkmenistanyň içerisinde. Yok o. Öde görünüp duran zatlarda merdan. Hiç bir nime zat derler. Sähelçe bir syn berseň, nirak gidip barýandygyny, näme etjek bolýandyklaryny ben neme edip oturmaly. O Bestada ikaz bolsaňyz. Sultanlyk ýüregi bilen anarhiýa sistematy bilen o taýda konstitusiýa bolmagy hiç mümkinçiligi ýok. Näçe ýasalar ýazybersin, ýetmesine geyerbersin üstüne. Son guruluşyň bolmagyna hiç mümkinçiligi ýok. Ýanky aýdymlaram ýörer, ýalakalara gahrymanlyk bererler. Näme iş edip durur gahrymanlyk eder üçin, toprak üçin näme edipdir? Ya bir zatlar bilemok bol, döredipdirmi bir zatlar? Yalakalykdan etmekden başga iş eden o aly. Hawa Cemal Saparov, Ahmet Sarat Babayev, Ahmet. Bolya Sarat Babayev elinde hünäri var, etdinime, struktura çekýärdi ýalan. Ýöne elindäki hünäri nemeden de bir hili meseleni ýa-da onuň nemesini, statusyny beren nokta özüni alyp barşy ýurdun içinde şol esasy nemede vatandaş hökmünden görkezip bilýär. Ol şu diýmek ol sultan ýürekli anarhiýa sistemasynda şolara ýalaklyk etýän bolsa diýmek bolum. Şu rejimiň ýani Türkmenistanda genosidiň dowam etmegini, müňlerçe adamyň ýurtdaşyna gaçmagy, bizim milletlenmeden sömürülmegini özüm ýani isleýär, şo zatlar isleýär şol adam Sarat Babayew bilen ýanky Cemal Saparov, şo zatlar isleýär. Bizim milletlenmeden başga ýere gitmegini, genosidiň dowam etmegini, ýurtdaşyna çykanlaryny, ýani göwün edýär, şoňa näme goltugy berýär şo zatlara diýmek. O şo taýdan bir gowy
nemlenerin diýip arzu edýär-de ýanky şoňa getirdiler-de adamlary. Aýdýar şo elinde hünäri, käri hünäri bolmaýan adamlar, iş edip bilmeýän, käri hünäri bolmaýan adamlar diňe ýalakalyk ederler. Bir iş edip bilýän adam işini eder, ýalakalyk etmäýil degmeýär. Ýöne iş etmeýän, elinde hünäri bolmaýan adamlar ýalakalyk eder, başga zady ýok. Bizim Türkmenistanymyzda nemeti, şo häkimiýeti şonuň üstüne salmy. Ýalakalyk etmeli, şo taýyny goýalyk edip görkezmeli. Ýanky bir fasat, bir ýurt halyna getirmeli. Ona etdiler emeýem. Diňe Aşgabatdyr hemme nemeti. Şol Aşgabaty studio görnüşinde alyp barýarlarda. Ýöne Türkmenistan Aşgabat bilen ibaret däl. Türkmenistanyň bir giden owalary, etraplary bar. Milyonlarça ýaşaýjysy bar. Olaryň hal ýagdaýlaryny görkezýän bir neme ekranlara çykdymy ýa-da aýdyp berýän ýa-da şu zatlary şu şeýle problemalarymyz bar diýip bir halk maslahatyna mejlisinde ýa ýene başga bir zadynda gürrüň neden boldumy? Bolmady. Halkyň adyndan, bizim adymyzdan ýanky neme karar alýarlar. Bizem şonu kabul etdi diýip hasap etdirýärler. Bizim adymyzdan. Siz gowy ýaşaýaňyz diýerler-de. Biz gowy ýaşamyz ok diýsegem basýarlar üstümüze. Şeýle urýarda we aşgabadyň ikaga durup geçenmi? Ine bizim Türkmenistan halky köpçülikleýin jahil goýulan-da birdir kindir zatlara düşünýänem, ahlakly bolan soň ýurtdaşyna çykan soň ýurdun içinde bolsa-da bize çıkaranok taşy nemeleri bedduatty wagtynda ýönekýdi. Genosidy ýenäni. Ne Aşgabat bir Aýratyn Respublika hökmünde, bir sentr hökmünde, merkez hökmünde o taýynyň halky belli halklardan ütüşik bir akly huşur neme däl. Ýene şo taýynyň halkam, Aşgabatyň halkam jahil goýulan, ýöne garny dokurak jahil. Jahil goýulan halkam öz garnyny doýanyny bilýär, goňşusyny bilmeýär, ýurdun içini bilmeýär, watan näme, millilik näme, aýdyň adam näme, akyl näme, o zatlar hiç tuwa etmeýär-de, fark goýmaýar. Çuň palawy için etdi dogry için şonuň ýanynda. Merkezden asuda görkezmek üçin, ýani şäherden neme siýasat ýörýär-de, halky bir-birine gражданский uruş diýär-de, psikologik uruş öýerýärler. Aşgabatlylar gowy ýaşatýarlar, daşyndakylar hem pukara ýagdaýda saklaýarlar-da, ezip saklaýarlar. Soň içindäki jahil goýulan halk, merkezdäki jahil goýulan halk otomatik şekilde daşyna neme diýär, nefret dörýär özünde. Onam kitapçylar, ine şu wagtky rejimiň kitapçy, ýani şu wagtky anarhiya sistemiň kitapçylary bilýär ony. Maslahatçylar şonu şöyle boljakdygyny. Olam ýene tarihden gelýär, 1880'lerden bäri teke polky diýip döretdiler, milisiýa polkuny, öz halkyny özüne kamçylatdylar. Ýene şo ýagdaý, ýene şu wagt dowam etdi. Ine velayetden geldiňimi diýen iň ýönekli sözi bardyr, velayetden geldiňimi. Ýagdaý tapsa elindäki elindäki pulu gasp etjek, helak etjek, işletjek, pul berjek gel, üstünden öljek, onuň ýallatlary jahil goýulan hakda bar-da. Şol otomatik şekilde halk bir-birine neme edip durmaly, güýmenip durmaly ýurdun içinde. Ýurdun daşynda da nemeler bar, opozisiýasy bar. Bu wagtky sözde döwletiň, sözde konstitusiýa bar döwletiň ýurdun içine daşynyň şunuň ýaly pat kolony diýip bir zat bar-da. Şonu neme diýerler, döretýärler. İçinde de ýalakalar hem köpertýärler. Nähil diýerler, şöhrat parazlyk diýilýär. Bulan Rusya jahil goýulan halkyň içinde. Ýa-da ene sadaka beren olarlar, öz ýaly söwdegärler, müşerler, özleri iýi çekdirler.
Daka boldy bolamam. Senin yurdun çağasy ýasly saatlarda ağaç oty, mekteplerde ýene ağaç oty, üstünde eşil ýok. Ýa-da onu berjek bolýanlara da mollasmaklaryň kömegi bir eliň berse böýleki eliň şonu görmeli däldi ýa. Yani bildirmän edindi yani halka görüldi görkezmäň diýär. Halka görüldi görkezseň paýlap başlajak da zadyny kimde artyk maçwa bolsa bir vatandaşyň ýene ýurtdaşyň diýjek mätäşlere berjek, onam kamera düşürjek. Netidem şöýdüm diýip näme goýjak, TikTok goýjak, Instagram goýjak. Olar tada mollalar näme mollasmaklar näme engel bolýar. Aýlanyp bilen bular hemme zat netije ýene de aýlanyp şol bizden çykyp duran milletler, çyňmallar. Şonuň demesi. Bulu oy Türkmeniň ýani yerli halkyň üstüne ulur oyun oynatdylar da interim şo dowam etdi. Ýene de ertek ýurmuşy hökümetli gözüňe kalan toparam ýurtdan ýok bolup giden soň başymda da owanlary getirip goýjaklar. Oň basınçylar. Olam näme öz üçin emeden ok. Öz şo raşizm üçin edip berýär. Edip berýär. O, Merdana bir giden yalakalary, dönükleri, satlykları gahrman etsen, işini bejerip bilýän, işini edip bilýän adamlara dönük etsen, owur etsen, ne bolýan da şo bolýardy. Täze bular bir ýerini doldurup bolunmajak bir zady ýok etdiler de ortalykdan. Ýeri dolunmaýar olady. Çünki bir gatgo bir nemäni türkmen halky diýeli buňa halkyňam günäsi bardyr. Gaty uly bir şansy ellerinden gaçyrdylar da. Bilen o döwürler kiçidik. Bir 10-12 ýaşymyzda, 9-10 ýaşymyzda ýöne bizden ullar bardy. Şo döwürüň ýaşan adamlary, enatalarymyz bardy. Olar şo şansy gaçyrdylar, görüp bilmediler. Onuň tersine başga bir ýalňyş bir adamyny seçildi. Ýalňyş seçim yapdylar. Şo taýda karar bermeleri gerek bildi. Ýa-ni bir halkyň bähwidine, ýa-ni döwleti, bütün toplumy güýçledip toplumyň bähwidine işleýän bir neme sistemamy gerek bolmasa da sanlyca adamynyň bähwidi üçin işleýän sistemam gerek diýilen bir sora bardy da şol 94-nji ýylda. O taýda şol birincini kabul etmän, ikinjini kabul etdiler de. Ýa-ni sanlyca adamlaryň baý bolmasy gerek diýdiler. Şonu ýazypyň aýdan nemesem bardyr 200 sany baý döretjek men diýip. Soň ähli halmyrada da aýdyp geçýärdi. Bütün ýazyjylar, yeneler diýä, iş adamlary hemmejesi ylgak gitdiler diýär. Ýani şondan şo Mercedes maşina aljak bolup, şondan baýajak bolup diýip ählijesi ylgap osura durdular da. Ne osura dursalar netijelerini taýda görünüp durdy ýani. Ödem gitdigiçe de salt tepinne erwetleşip barýar. Bunam görkezip ýani siz ýa isteseňiz, istemeseňiz bir edýäs diýip edýärler bunu. Sizin eliňizden gelýän zat ýok, siz diýä ejiz diýä, siz gorkok diýär. Yani halka diýärler de siz diýä hiç zada ýaraňyz ok diýär. Siz hatda diýä neştaýda da bardyr, 10 moltdular da. Siz hatda diýä ýurtdaşyna gidip diýä biriniň öýünde hyzmatkar bolup gitjegen bolsaňyz diýä bize hakyny töläp gidin diýär. Siz şo hyzmatkar bolmaga da ýaraňyz ok, eger gitjek bolsaňyz puluny töläň diýip hemmesi hakyny töleýändir. Ne bizde ýol edara diýip bir edara bardyr. Pul berip girýändirler. Edýän işler näme? Ýol süpürmek. Ordam. Sen bir ýere işe girjek bolsaň, o näme üçin pul berip girmeli? Çünki seni hiç zat diýär halka, seni hiç zat, sen hatda köçe süpürmäne de ýaraň ok, ýöne pul bersen seni şo taýy salaýar diýär. Süpürdaýar köçämiz diýip. Bunam halka kabul etdirýärler. Şeýle bir zat bar, bir adama dowamly ýagdaýda ýa-da toplumyň üstüne bunu geçirip bilersiň. Dowamly ýagdaýda sen şusuň diýip aýdyp geldiňçe, sen şusuň, sen hiç zada ýaraýan dälsin.
sen hiç bir zada münasip dälsin, sen elinden hiç zat gelmez diýen ýaly sen gorkoksun diýip oýuz giderli ýyllar boýu aýdyp gelsen toplum onu kabul edýändir. Şu adam kabul etdik biz onu. Türkmenistanda hiç bir zady bizim halkyň nemesiniň häkimiýetiniň altynda däl. Türkmenistan döwleti halkyň häkimiýetiniň altynda däl. Ýöne konstitusiýamyzda ýazylan Türkmenistan halkyň häkimiýeti aşagyndadyr, halk dolandyrýandyr diýip ýazylan konstitusiýamyzda. Bunu adamlar bilen oklar, okutmadylar bunu. Öwretmediler, şo jagaşça ýeri çüýne öwretmediler. Egerde halk bunu bilen bolsadylar, öwredilen bolsady, bu ýagdaýa gelmezdi. Türkmenistanyň döwleti halk ýönetýär diýip ýazylan. Türkmen döwletini halk ýönetýär, halk dolandyrýar. Halk saýlaýar, halk seçýär, göwüne yaramasa aýryp bilýär diýip ýazylan ýer bar. Şo gaty neme ýerleri bar, şoň üçin özlerine ziýan berýär, bunu topluma öwretmeklik. Onuň üçin öwretmediler. Ne şo şeýdip şonu bilerem, ne şular ýaly çapak çalyp duran, el çarpyp, elleri kitaply, depderli ýa-da pampersde oturan bir giden işe yaramaz adamlardan, ýaşlylardan döretdi. Hiç şularyň içerisinden bir adamyň çykyp pikirini aýdan ýeri ýok, bolmasa şu täze geçen bir neme. Halk maslahat täze geçen, ýaňy geçdi ödem şularyň %80'iniň altygy, çoğulugy, owlu, gyýdy ýa-da ýakyn dogan garyndaşy bir ýerlerde köçe süpürip ýör, bir ýerlerde biriniň öýüni tämizläp ýör. Hyzmat edip ýör bir ýerlerde işläp, daşary ýurtlarda özlerine däl, öýüne däl. Ýöne bir ýerse çykyp gepläp bilen däl, ýekejesi çykyp. Hatda şeýle bir zat aýdýarlar, şuňa gelmedinden 15 gün öňünden şular bir ýere toplap Aşgabatda akidipdirler. Aşgabatda taýýarlyk repetisiýa geçýärler. Her gün akidip, soňra ýygnak geçjek günem 15 saat dap saklaýarlar bu adamlar. 15 saat dap şu zarlan çykarman. Indi götdür pampersil diýäsde, bolin buňa yalan diýip bolarmy? 15 saat dap bir adam tuvalete gitmänät oturup biler. Bular şoňa kaýyl bolýarlar-da, ýa-ni öz aşagyna etmänedi. Altyn etdiýär diýerler. Şoňa kaýyl bolup şu ýerde el çarpmana gelen adamlar ählijesi. Şey diýen bunu resmileşdirýärler, ine syn berilmedik döwlet adarlyşgam şundan gelýändir, kabul edilen. Şularyň adyndan, halkyň adyndan şular gürläp kabul edýärler, ýa-ni sesini çykarman oturup. Doğruluğunu biz diye şahalığı kabul ettik diýerler. Bizim betbaatçılığımız nereden gelýär? Şu yerden gelýär. Soň bizi birler gelip halas etmeli. Kim halas etsin sen? Ýurdu hiç kim, hiç yerden, hatta 1000 ýyllardan soň halas etjek hiç bir zat çykmaz. Halas etjekler, ine orsun gelişi vardır. Halas etmek üçin gelendir ors. Ýa-ni Türkmen watanyny goran adamlara basmaçy galtaman diýip gelendirler. Senin toprağını goran adamlar. Ana halas etmeye gelecek adam gelse ýene şolar ýalap bolup gelerler. Orsiýet şu wagt Ukraina halas etmeye gidip gidýärdir. Halas etmeye gidende nähillek ýagdaýa geldi şu wagt Ukraina. Ýa. Ýene de halk garaşy otur, halas etsin diýip. Kim halas etsin? Sen kimi halas etdiň? Ilk şonu soraw bermeli. Sen özüňi halas edip bildiňmi? Ýa-da özüňi halas etmek üçin bir zatlar etdiňmi? El ýalaky çöregiň ugrunda algap ýör, her berýär. Aç garnymyza. Soň bu zatlaryň netijesinde seň ýurdunda kanunan bolmaz, hiç açan işlemez, işlejegi mümkinim däl. Bundan soňra mene 1000 ýyllar işlemedine Berdi Muhammedow öz ogluny goýdy. Kimden sonra? Hiç kimden soramady. Kagaz ýüzüne geçdi gitdi. Bunam kim resmileşdirdi? Erdana gaty gyzykly ýeri bar. Ne ýanky opozisiýa diýerler, ödüm gora. Şolar resmileşdirdi. Saýlaw geçdi. Şular ortağa çykyp resmileşdirdi, kabul etdiler. Indi garaşsyzlygyň wagtyny üýtgödürli. Garaşsyzlyk 27-nji oktýabrda, dogry dälmi? 27-nji sentýabra üýtgödürli. Kim kabul etdi? Biz kabul etmedik. Opozisiýa kabul etdi. Özleri aklan wagty näme diýerler? Garaşsyzlygyň entek wagty dogry belli däl. Şoň üçin hem şu wagt biz resmi
kabul edilen bayramçylygyny belläliň diýerler. Sen nähilleki adamsyň? Ýagny haýsy kelläň bilen oýlanyp aýtýarsyň? Ýagny näçe sany kelläň bar bolsa, haýsy kelläň bilen pikir edip aýdýarsyň? Garaşsyzlyk, resmi garaşsyzlygy belläliň. Resmimi şu? Bizim türkmeniň taryhyna ýygyderli üýtgedip gelýär. Dowamly, öýden wagt geçmän 12-nji ýanwary üýtgetdiler. Göktepe galasynyň basylyp alynan güni, synan güni. Näme üçin üýtgetdiler? Russiýa bas getdi. Bunu aýyrym türkmen taryhyndan nesilleriň agyna galmasyn unutdurun. Diýdiler 12-nji ýanwary aýyrdylar. Biz türkmen halky bolup şu zatdan utanmaly diýilýär. Biz özümüze, öz geçmişimize, şu günümüze, ýaşaýyşymyza, ýurdumuza syn berip bilemiz o. Biz şu derecede ejizmi bol. Şeýle bir zat bar da, Merdan aýyny Göktepe galasy ýeňildi. Türkmenler düşdi. Şu Göktepe galasyna syýasy syn berilmedi. Näme üçin ýeňildi? Kimleriň täsirinde ýeňildi? Täze şol döwürler aýdylypdy galanyň içine 45 000 sanyk adam, 45 000 adamyny galanyň içine dyk doldurmalyň, bizi orslaryň ýeňme saňsat bolar, çöle çekileli diýip bir akylly adamlar maslahat berdi. Ýöne edilmän. Ýöne Göktepe galasyndan öň güýçlüdi. İran goşuny 2 ýedek ýeňýärler. Indi Orsun goşuny Hazar deňizinden gelýär. Dogry däm, aralyk uzak borsyet bilen ara goşun getirýän çaň uzak ara. Bar ýöne İran bilen türkmeniň arasy ýakyn. Ýakyn bolan bilen hem İrany 2 ýedek ýeňdiler, maskar etdiler. Özbekistanyň uly bir goşunyny ýeňdiler. Mädemin hanyň kellesini kesip ýygyny uratdylar. Torbasan. Şolar ýalaky güýçlü bir milletin, güýçlü bir nemesiniň söwüş taktikasyny bilýän ata-babalarymyzyň bu uzakdan gelen Ors goşunynyň ýeňilmesiniň sebäpleri näme? Näme üçin ýeňildi? 3 ýerek söwüşde ýeňiş bilen çykdylar. Şo döwür şonu ýeňenden soňra türkmenler beýleki ýurtlaryň arenasyna çykdy. Ady ýaýrap başlady. Şoňa çenli ady ýok. Düýeni Eýrany 2 ýerek ýeňdiler. Ýylyna soň özbegi bir ýerek ýeňenden soňra özbek demesini, Hywa hanyň nemesini, eskerini bir ýerek ýeňenden soňra arena çykyp bildiler. Öz aslaryny orta atyp bildiler. Ýöne Göktepe galasynda ýeňildiler. Buna da syn berilmedi. Ondan soňra nähilleki boldy derrew nemeler döşü orduny ýa-ki afserler peýda bolup başlady Aşgabatyň içerisinde. Aşgabatam näçinji ýyla çenli diýdi, taparaga aýdyp berdi. Aşgabat däldi. 20-nji ýyl muka? 29 my 25 mi? Paltarask diýip ady bar eken. Ýa-ni eşitýän menem ol adam. Paltarask bolup durady, şoňa çenli. Orsun guron nemeleri, ähli şäherleri ýörüýtü, Orslaryň guron şäheri umumyň dorlugy, Orsun şäheri. Ve o taýnam saklayan polisiýalar döşü orduny şo yerli halk. Ýa. Yani şo dönüklerden soňra dowamly gelip gidýärdi. Biz şeýle bir neme döreýärdi, ýa-ki günäni ýa-da ýeňilmegimizi ýurtdaşyndan gözleýäris. Dogry dämi? Ay plan günäkär, Ors günäkär, o günäkär, bu günäkär diýip ýöne. Düýük günäkär yerlilerdir. Elmydama yerliler günäkärdir. Sebäbi Orsyet anlardan bäri gaýdylma da bu döwürler Hywa hanyň güýçlü de, türkmenler hem güýçlüdi. Ýa-ni üçin ýeňildiler. Yerli dönükleriň barlygy sebäpli ýeňildiler. Indi Özbek doganlarymyz ine ali işlerde neme işler çykarýarlar soňky zamanlarda öz arhivlerini açyp hawa syn berip başladylar da şu. Ine olar eýem manysyna neme ýetiren bolmalylar da bular. Akıl ýetiren bolmalylar. Ýöne biziňkiler näme diýär? Biziňkiler şol köne donyna bürünýärler. Köne don bilen
şeýle bir zat ýazylýardy. Ösmedik toplumlar diýe täze asra geçen wagtlar, diýe ösmedik toplumlar 21-nji asra geçenler ne diýe 19-njy 20-njy asyrdaky nemelerini ýanlary bilen alyp geldiler, düşünjelerini ýanlary bilen alyp geldiler diýe 21-nji asra diýe geçip bilmediler diýe. Bizimkiler ne şol 19-njy 20-njy asyrdaky düşünjeleri horjunmada salyp geldik, şu adam şol horjunlardy zatlar çykaryp ýyp oturdy. 21-nji asyrdan şu wagt hiç bir zat ýyp bilemzok dedi. Türkmen halkyndyň ýeten ýer şeýle. Toralar görnäm diýeniz. O ne ştaýda bir illeşmede ýazypdyr ekeni. Atabaýyň we Aýtakowyň adyny näme üçin unutturdular diýe. Aýsa Atabaýyň we Nedirbaý Aýtakowyň adyny näme üçin unutturdular? Dogry sorag. Näme üçin 13 Musalar bar gahrman boldular. Bu Niýazowlar, Berdimuhammedler ýene bir giden hemmesini toplaly bularym ählijesine 13 Musalar diýelik. 13 Musalar gahrman boldular ýöne. Şu iki sanaky hakykatdan türkmen halky üçin uly işleri bitiren adamyň atlary näme üçin ýok. Hatda gaýsy Atabaýyň heýkeli bar ekeni nemäň öňünde. Soňra şo taýynda Niýazow täzälen nemäni saljak bolup öz köşküni saljak bolup heykelini ýykdyrýar gaýsy Atabaýyň heykelini ýykýarlar şo ýerden. Ýöne näme üçin Leliniň ýanyndan köşk saljak bolup Leliniň heykelini ýykmaýarlar. Ni sora şo ýerde. Gaýsy Atabaýyň heykelini ýykýarlar. Sebäbi biz doğrulugyny orsun eline geçdik, bunu orsu günäkarlap bileriz biz illeşler. Näçe istesek ors etdi bunu, ors baswaly diýip günäkarlap bileriz ýöne o däl. Esasy sebäpkärler türkmen dönükleridir. Biz ors bilen näçe günäkarlysek hem näçe şolar baswaly diýsek hem biz bunu ýuwup bilmeriz. Türkmen nemelerini, türkmen dönüklerinin esasında orsun ayağının aşağında bolmasa näme üçin 89-njy ýyllarda näýem Türkmenistan dolu çökenden soň 94-njy ýyla çenli orsiýet täsir edip bilmedi bize. Egerde orsiýet güýçli bolýan bolsa, orsiýet bizi basyp alyp bizi şular ýalaky özüniň baskısynyň aşagyna saklap bilýän bolsa, 94-njy ýyla çenli näme üçin edip bilmedi bunu. 94-njy ýylda gazyň gapdanyna baryp bilen bir sanak orson bolup bilmändir. Nazar Söyünüf toýlup barka. Gazyň gapdanyna baryp bilen bir sany ors bolup bilmändir, adyny tutup bilen. Ukrainadan nemesini gazyň hasabyny alyp bilmänligi üçin 94-njy ýylyň fevral aýynda Nazar Söyünüfň özü öz karary bilen Ukraina gaz akşyny ýapýar. $800 milyon Ukrainadan algysy bardy. Ve soňra Ukraina täzeden bir şirket getirýär. Ýasama bir şirketiň üstünden. O şirketim biz diýä gazyň puluny öz boynumuza alýar. Ýöne onunla da ýanky atşalar gazy bolan ýöne onunla da ýa nemeden alyp bilmeýärler gazyň puluny. Ondan soň noýabr aýynda ikinji gedek ýapylýar gaz. Ýöne ikinji gedek ýapylanda eýem Nazar Söyünüf ýok otaýdy. Açyrsow var, Valyar Açyrsow. Soňra o şirket Ukrainanyň getiren neme şirketem ortadan aýrylýar, soňra Teherany getirýärler. Ýanky umuman Nazar Söyünüf ortadan aýrylandan soňra 5-6 sanaky ýasama şirketler bilen bizim gazymyzy alyp satýarlar. Ýöne türkmen ýok başynda hiç bir ýersinde. Bir ýylkyja nemäniň Igor Makarowyň alan nemesini aýtdyk. $650 milyon. Bir ýyl kalan pulu. Nazar Söyünüf barka bunu hiç kim edip bilen okdy. Türkmenistana gelýärdi, emma şonu yapdylar. Ýok etdiler. O kimin kömegi bilen Açyrsow bardy, Açyrsow maslahat beripdiler ýöne. Niýazow prezidentdi, dogry dämi? Resmi prezidentdi, saýlatdylar. Resmi prezident şoňa ay üstüni dolu adam bolar diýip adam etjek bolup
kabul etdiler bolýardy. Niýasyň kömegi bilen aýryldy. Ählijesi. Biz bu zatlara syn berip bilmesek, eleştirip bilmesek, sorgulap bilmesek, 21-nji asyryň demesinden, çorbasynden içip bilmeýäris. Berdan. 21-nji asyra biz ýetip bilmeýäris. İşte doğru mesele var da esas mesele yurttaşın o on dedi, o besye dedi, ol bol fiillerin sirat bölüp halkan gözler ýaly taşaryk adımlar attyrar ýaly ýa-da getirecek bolýarlar. Taşındak päti kalanny, 5-nji kalanny. Çindekilerem halky kabul oteller asfalt taşdöre dip indi şöyle orada var da bizim hiç kim kömek edip bilmeýär. Bizim ýurdumyz özümüze gerek, watan özümüze gerek, gadyň nebütüň puly özümüze gerek. Diňe özümüz aýdynlanmaly. Oldy başga hiç ýerden kömek araşmaly däl biz. Hürmet etmeli. Yani Ukraina öz ýurduny özleri gorap böre eline ýaragaly. Agresordan. Hani on kömek etýän bolsa eder-de. Ýa-da Palestinada nähile kurşydypdy. Edýän bolsa eder-de on kömek. Ya Afrika ýurtlary nähileki ýagdaýda. Awganistan nähili ýagdaýda. Kändir olar ýalak ýurtlar. Bangladeş diýdi, beýleki ýurtlar gat kändir. Näme üçin owan eden o? Etmeýär çünki halk islemeli. Bu halkyň nemesindedir. Ähli zat halkyň iradasyndadyr. Halk islese hemme zat edip biler. Halkam ýanky aýdyşymyz ýaly kabul etdirdiler. Biz gorkokdugyny kabul etdirdiler. Ýöne biz gorkok däl. Ines taýdyk sana illeşiňiz ekrana çykyp otur, ýanky ýokor, bilimi ýok, harby demesi ýok, elinde harby güýçimiz ýok, dogry däl. Biz näme deme getirip bilýär, awandyryp bilýär. Elimizde ullukan serişde ýok, ýa-da elimizde bir yüzlerçe esker ýok, yüzlerçe ýaragymyz ýok, hiç bir zadymyz ýok. Diňe pikirlenmedi paýlaşýar. Yani biz gorkok däl. Türkmen halky gorkok däl ýöne bunu kabul etdirdiler. Bunu bizindi kabul ettirilendigini ilk bilen anlamamız gerekli, soňundan bundan çykmamız gerekli. Biz beýle däl diýmemiz gerekli. Ýani bize sen köçe süpürmäne de münasip däl ýöne egerde köçe süpürmäge isleýän bolsaň, köçe süpürjek men diýip isleg bildirýän bolsaň, maňa pulyny tölü, ondan soňra saňa süpürdä ýerini köçämi diýerlerdi. Sen bolmasa münasip däl ýaly. Näme? Biz şondan çykmamyz gerekli. O her bir pul sorany pul berip görmeler, illeşler o pul münasip berlerde sogulýandyr. Özüň üçin gazanýansyň, özüň üçin hem sogulýandyr. Başga birine peşkeş çekmek üçin däl, para bermek üçin däl. Şo zatlaryň problemalaryň düýgüne ýetip bilmeseňiz, günümüz şu bolar ýa-da iň gowunumuz şu bolar diýip aýdaly. Pullar bar bolsa ene meherkeniň hazynasy döredildi. Ene gelecek üçin Türkmenistanyň, Türkmenler üçin bir hazyna, milli hazyna. Ene pullar wagtça taýyp geçsin. Her kimem dogry ekrana çykyp gürlemene ýa-da pikir aýtmana mümkinçiligi bolanok ýa-da işini merak bolan her kim ýani elini daşyň aşagynda goýmaly diýär. Her kim başaranja ýerinde elini daşyň aşagynda goýmaly. Kim täzelik ýazyp bermeli, kim hazyna pul geçirmeli, kim demede pikirini paýlaşmaly. Her kim bir zat çaşyndan bu halkyň bir ortak bir nemesi beýir. Dawasy da ýani ýurdumyzy öz başdaklaryna ýani iza alyp agresoryň elinden iza almak mümkinçiliginde görüş da.
Özüm kynam der. Nerden bunu ýa sen urşup almana gerek yok. Hiç ýyly bular urşor ýalaky bir nemede däl, ýa-ni söwüşip alar ýalaky bir güýçde däl. Ýöne köýje zat bilen şu ekrandan şularyň aýdýan zatlaryny ekrana çykyp aýdýan, bitdi. Ekrana çykyp aýtsaň bitdi. Ýa-ni ýa-da bolmasa suwutnamalaryny tendiňe ýaşaýyşyny özüň hakyny gurrun berseň ýetip bolýar. Çünki Türkmenistanyň her bir watandaşynyň ýaşan durmuşy bar. Şol gaty arhivde uly bir suwutnama Türkmenistanda döwletiň ýokdugyny, Türkmenistanda döwletiň şu wagtky nemäniň oturan häkimiýetiň halk üçin, halkyň bähbidine ýa-da şo topragy goramak, şo topragyň awraýyny galdyrmak maksatly işlemeýändigi her kim suwutnamasy. Bunu diňe ekrana çykyp görkezýän ýa ekrana çykmaga şertiňiz ýok bolsa dürli yerden hökman bize de uğratmaga gerek yok. Uğratıp bilmeýän mümkinçiligiňiz bar bolsa uğratsaňyz bol, hasam uğratyp bilmeýän bolsaň özüňizden paýlaşyp bilersiňiz. İstendik ýerde hatda gurrun edip bilersiňiz. Bu zatlar şey edip bulanýar da nemede bu şol öňkü ösen ýurtlaryň ösmäge ýola düşen wagtlaryndaky aýdylan nemeler barda. Ýa-ni şu baskıçy rejimi ortadan aýyrmak üçin diýe diňe hakykatlar ýeterlikdir diýe. Goşun, uruş, ýakyn 10 ýaly zatlar gerek geldir. Diňe hakykatlar ýeterlikdir. Sebäbi bu ýalaky rejimler yalan bilen güýçlenýändir we ýalany kabul etdirip güýçlenýändir diýerler. Türkmen halkynyň gorkokdugynyň ýalanyny halka, topluma kabul ettirdiler de. Gepläp bilmeýändiginiň, gepläp bilmejekdiginiň ýalanyny halka kabul ettirdiler. Diňe biziň etmeli işimiz şunun ýalandygyny suwud edäýmeli. Nädip suwud edip bolýar? Gürleýän merdana, gürläp bilmeseň ýazyp uğradýan. Ýa-da tötändeň suraty çekip ýöne atyp goýberýän. Bitti. Başga hiç zatda hakykat bu. Türkmenistan şonun netijesinde, şol edýän zatlamynyň netijesinde gaty çal tüýtgeýär, ýöne halkyň gatnaşmagy bilen bile üýtgeýärdi. Halk gatnaşmasa ol üýtgemeýär. Erdana. Iştaýda jemläýeli. O da çekdirmäli o. Men bu ildeşler kameramy açyp bilmedim, sizden ötünç soraýarym. Radneme internetim hayal bolan üçin açýan ol neme doňýarda. Kamerany açsam. Bolýar onda sag bolun hemmäňize dinleýäniňiz üçin, gatnaşanyňyz üçin. Ýeňi sag bol çağıran üçin. Bolýar. Agşamyňyz haýyrly.